Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habaryndan 2023-nji ýylyň 5-nji iýulyna aqsanyna. Awada millet ýahatçylyk zorlugyny taksi hyzmaty. Ýaş universitetleriň reytingi 2023 netijeler iglan edildi. Braziliýanyň tälimçisi belli boldy. Saudy Arabistanyda futbola maýy goýum ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişle edip geçelim. Awada millet ýahatçylyk zorlugyny taksi hyzmaty. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Awtowolary Agentliginiň garamagyna Türkmen başydaky awtowolog kärhanasy taksi hyzmaty adly hyzmatynyň hereket edýändigini ýatlady. Türkmen şäheriniň ýaşaýjylary şeýleki awada millet ýahatçylyk zorlugynyň mehmanlary taksi hyzmaty amaty taksi hyzmatyndan peýdalanyp bilerler. Hyzmatdan peýdalanmak isleýänler +993 63 66 2063 hemde +993 243 4 79 35 telefon belgilerine jaň etmek arkaly taksi sargyd edip bilerler. Seyahatyň bahasy günüň wagtyna baglykda kesgitlenýär. Sagat 6:00-dan 22:00 1 kilometr çykdyjy 1 manat 20 teňe. 22:00-dan 6:00 bolsa her kilometr 1 manat 40 teňe aralykda kesgitlenenler. Taksi hyzmaty müşterilere tejribeli sürücüleriň dolandyrýan Toyota Corolla kysymly häzirki zaman awtowologlaryna rahat hem ygtybarly seyahat etmek üçin eder. Amatly bahaly taksi hyzmaty Türkmen şäheriniň ýaşaýjylary hemde awada seyahatçylyk zorlugynyň mehmanlary üçin amatly ulag serişdäsler. Ýaş universitetleriň reytingi 2023 netijeler iglan edildi. Büyük Britaniýanyň Times Higher Education awraýly reyting guramasy tarapyndan ýaş universitetleriň sany düzüldi. Gurama tarapyndan taýýarlanan Young University Rankings 2023 sanawyna dünýäniň öňdowarjy 963 universiteti ýerde. Guramanyň resmi saýtyna berilen habar görä, ýaş universitetleriň sanawyna Awstraliýanyň universitetleri, Germaniýanyň ýokary okuw mekteplerinden öňe saýlandy. Birleşen Arap Emirlikleriniň universitetleri hem öňe saýlanyp başlady. Dünýäniň ýaş universitetleriniň sanawyna birinji orny Singapuryň Nanyang Teknologi Universiteti ýeledi. Young University Rankings 2023 sanawynyň ilkinji onugy şeýle. Nanyang Teknologi Universiteti Singapur, Gangkok Alym we Teknologi Universiteti Gangkok, PSL Barlyk Universiteti Fransa, Gangkok Polytechnik Universiteti Gangkok, Rotterdamyň Erasmus Universiteti Niderlandlar, Gangkok şäher Universiteti Gangkok, Antwerpen Universiteti Belgiya, Paryжyň Politexnika Instituty Fransa, Sidneyň Teknologi Universiteti Austria, Ulsan Milli Alym we Teknologi Instituty Günorta Koreýa. Braziliýanyň tälimçisi belli boldy. Braziliýanyň milli ýygynysynyň tälimçisi belli boldy. Ol häzirki wagtda Real Madrid toparyna tälim berýän Carlo Ancelotti bolar. Braziliýanyň futbol federasiýasynyň ýollaşçysy Carlo Ancelotti bilen ulaşanyklaryny habar berdi. Rodriguez 2023-2024 mövsümünden soň Braziliýanyň milli ýygynysyna ýollaşlyga çekdigini ma'lum etdi. Şol wagtda Fernando Diniz Braziliýanyň milli ýygynysyna 1 ýyl wagtlaýyn tälimçisi wezipesine bellendi. Karýerasyna Real Madrid, Everton, Napoli, Bavaria, PSG, Chelsea, Milan we Juventus ýaly dünýäniň öňdowarjy futbol toporlaryna tälim beren 64 ýaşly tälimçi ilkinji gezek milli ýygyna tälim berer. Braziliýa 2026-njy ýyllarky dünýä çempionatynyň saýlama oýunlary boýunça ilkinji duşugyny sentýabr aýyna Boliviýa bilen geçirer. Saudy Arabistanyň futbola maýy goýum. Dünýäniň iň güýçli futbolçylarynyň Cristiano Ronaldo özü ýurdunyň milli çempionatynyň toporlarynyň düzümine goşan Saudy Arabistany futboluň ösdirilmegine uly maýy goýumlar goýýar. Şonuň üçin ýurduň milli çempionatynyň düzümine çykyş edýän toporlar dünýä belli futbolçylar satyn alýar. Saudy Arabistanyň Al-Ahly topary Angliýanyň Liverpool topory bilen şertnamasynyň möhlet tamamlanan Braziliýaly hujumçy Roberto Firmino bilen şertnama baglaşdy. Brazil futbolçysy 3 ýyllyk şertnama gol çekişdi. Futbol uğruna uly maýy goýumlaryň özleşdirilýän ýurda bolan Saudy Arabistanyň toporlary soňky bir neçe hepdeniň dowamyny futbolçylaryň köp sanysyny satyn aldy. Senegalyň derwezçisi Edward Mendy Al-Ahly toparyna geçen bolsa Karim Benzema, N'Golo Kante, Kalidou Koulibaly, Ruben Neves we Marcelo Brozovic ýaly futbolçylar Saudy topory bilen şertnama baglaşdy. Şeýle hem inglisleriň meşhur futbolçysy soňra tälimçilige başlan Steven Gerrard hem Saudy Arabistanyň Al-Ittifaq toporynyň tälimçisi boldy.
Ini mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny seýtirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem. Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň 2-nji tapgyry üçin beýsizlik elan edildi. Arkadaş şäher gurulşygynyň täzeçil nusgasy Amerikanyň Birleşen Ştatlary UNESCO Dolonya Türk futbolçysy Ispaniýanyň şat toporuna geçmekçi ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizin ilk sanyny görüşýänçe hoş sag bolun.